Nasr suresi Kur'an-ı Kerim'in 110. suresi bolup 3 ayatdan ibaret bu. Sure şeklinde iň soňky inen sure. Nasr suresiniň manysy yani Allah Taala'nın yardamy, kömegi diýmek. O Nasr suresiniň mowdugy bolsa Peygamberimize berilen ýanky kömegiň yani Mekke'ni fethetmek üçin. Mekke'ni almak üçin Allah Taala'nın kömegi we arkasyndan hem şo kömegine garşy näme etdi Allah Taala? Oňa hamd bilen tesbih et we oňa istigfar etdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İza jaa nasrullahi vel feth ve ra'eyten nase yedhulun fi dinillahi afwaja. Fesebbih bihamdi rabbika vestagfir. İnnehu kâne tevvâbâ. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel fetih. Allah Taala'nın kömegi ve yardımı ve fethi gelen wagty. Yani nasr Allah Taala'nın kömegi yardımı diýmek. Fetih bolsa Mekke'nin alınmagy Peygamberimiz tarapyndan. Oňa fetih diýilýär. Fetih Lokman bir ýurdy basyp almak, şo taýdaky adamlary uruşup döwüşüp almak manysy ýok. Fetihde mysal üçin biriniň göwnüni görüp, birini söýdürüp bir zady gazanmagy da fetih diýilýär. O bärde Peygamberimiz Mekke'ni näme etdi? Uruşup döwüşüp almady, şo taýda diňe goşunlar bilen, 10 000 goşuny bilen girdi Mekke'ni näme etdiler? Bir kisanjak ýerde gapysyna çala garşy çykan bir kisan adamdan başga hiç kim garşy çykmady, uruş döwüş bolmady we şoňa Mekke'niň fethi diýilýär, fethetdi. Şo fethi diýär, Allah'ın kömegi bilen gelen wagty diýär. Şonu biz beren wagty diýär. La jaa nasrullah vel feth ve ra'eyten nas yedhuluna fi dinillahi afwaja. Şo fethikden soň diýär, insanlar diýär topor Allah'ın dinine girirler diýär. Tawa musulman bolarlar diýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o 10 ýyllap Mekke'däki müşrikler we Mekkeliler näme etdiler? Peygamberimize eziýet baryny berdiler. We Peygamberimiz ilki Hebeşistana, ondan soň Medine göçmeli boldy. We şo bütün edilen zatlary näme etdi? Mekke fethinden güýçli wagty olary näme etdi? Olara garşylyk berip araljak bolmady. Şolary näme etdi? Bagyşlady. Olaryny biz bilen näme etjek, biz de näme etjek, han jeda berjek diýip garaşdyk. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara garşy La tesrib aleykumul yevm. Bugün Yusuf Peygamberiň doganlaryna diýişi alak menen size şey diýär. Bugün size aýplamak ýokdur diýär. La tesrib aleykumul yevm. İzhabu antum mutlaqa. Ve gidin, sizin dört tarapyňyz açyk. Size diýär, men aralyp ýa-da ýanklalyk erwetlik etmerin, yani sizin özüňize ýaly garşylyk bermerin diýär. Şoň üçin şo hereketi näme diýär? Mekke'däki insanlaryň ýüregini ýumşadýar we olaryň dini islama girmegine sebäp bolýar. Şoňa da biriniň söýgüsini gazanmaga da fetih diýilýär. Yani yürekleriň fethi ýa-da kalplaryň fethi diýilýär. Peygamberimiz o Mekke'däki insanlaryň söýgüsini gazanyp olary islama girmegine sebäp bolýar. Şo Mekke'niň fethi we Allah'ın kömegi bilen gelen wagty diýär, bütün insanlar daşarrak näme? Musulman bolmayanlar topor islama girerler. On garşylygynda da fesabbih bihamdi rabbika vestagfir. Allah Taala'ny tesbih et we onuň bagyşlanma sonra innehu kana tawwaba. Çünki ol bagyşlaýjydyr we bagyşlamagy söýýändir diýär. Mekke'däki insanlaryň we daşyndaky goňşy döwletlerdäki insanlaryň hem topor islama girýär şo Mekke fethinden soň. Näme üçin? Çünki onuň Fil suretyne geçipdik. Biz Fil suretyne Mekke'niň Ebrehe ordusyna garşy näme etdi? Allah Taala ebabil guşlar bilen gorapdy we Mekkeliler hem daşynda goňşy döwletler hem şo Mekke'niň Allah Taala'nyň öýdügine we şonu her kynçylykda goraýanlygyna inanýarlar. We eger de diýär Muhammed aleyhissalatu vesselam gelse, eger Allah Taala şoňa ýankalyk Mekke'ni gorap garşylyk bermeýän bolsa, onda şo hakykatdan hem Allah Taala'nyň ilçitidir diýip näme diýerler, pikirlenýärler. Şo wagt Peygamberimiz gelmäke işlerden şoňalyk pikir edýärler we hakykatdan hem Peygamberimiz gelýär, hiç zat bolanok we baryp Käbede namaz okýar, tawaf edýär we şonu görüp näme diýär, olaryň şo taýda inançlary artýar we şeýdip dine girýärler. Şoň üçin Allah Taala näme diýär, olar diýär topor islama girerler diýär. Oňa da
yürekleriň we kalpleriň fethi diýil ya. Şoň garşyla şo bereni fethi ýani Mekkäniň fethi bilen insanlaryň ýüregini ýumşadyp İslam dinine girmeklerine ama nigmat we Peygamberimiziň öz wezipesini yerine ýetirmek bolýar. Tefsirler İbn Abbasyň sözüne görä bu diýä Peygamberimiziň ölümüne habar berýän sure diýip aýdylýar we şondan soň şo Nasr surasynyň 2 aýat soň takminan Peygamberimiz näme diýär? Wefat edýär. On garşyna tesbih etdi. Allah Taala tesbih diýmek bütün yer ýüzündäki we bütün alemlerdäki yaradan zatlaryň ähli tesbih edýär Allah Taala. Yani sebbaha lillahi ma fis semawati vel ard ýa-da yusabbihu'r-ra'du bihamdi ýa-da ýyllar maňa tesbih edýär ýa-da guşlar maňa tesbih edýär diýip aýdýar. Onda yer ýüzündäki bütün ähli zat tesbih edýär ýöne siz onuň başga bir aýatda tesbih edýän tesbihlerini düşünmerdiňiz diýär. Tesbih diýmek biziň ýanky Subhanallah, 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 elhamdülillah, elhamdülillah diýip hanamak däl, diňe şondan ibaret däl. Tesbih diýmek Allah Taala'nın bütün yaradan zatlaryny Allah Taala şärik goşman, şoň Allah Taala'nın öz edýänini şoň özüne bermek. Yani agacı Allah yaratdan, onuň şärigi ýokdur. Almany Allah yaratdan, onuň şärigi ýokdur. Yer ýüzüni, daglary, deňizleri ähli Allah'nyň eseridir. O eserini yaradan zatlaryň hiç bir şärigi ýokdur diýmek. Yani tesbih diýmek şo diýmek. Bütün yaradan zatlaryny onuň özüne bermek diýmek. O şonu aýtdy we bize de emredýär. We estağfir we durmuşda da ýanky nasr geldi, ýanky ýeňiş gowy zatlar berse Allah Taala şoň garşylygyna näme menmenlik etmek onu Allah berýändir. Şoň üçin seniň öz etmediň, öz güýjüňle edilmedigini ikrar etmek üçin istigfar et. Yani Allah Taala'dan bagşlanma we toba et ki Allah Taala bağışlayıcıdır ve bağışlamağa toyanır. İnnehu kâne tevvâbâ diye.